Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Müslüman doğun soraktırla nikahının batıl bolmagına sebep bolýan zatlar näme? Edi Müslüman doğun bilişiňiz ýani 3 talaq etseň inha nikahında batıl bolýar. Dobara aljak bolsaň şeraýaty gynalýar. Ikincisi bir defa ya iki defa bayin talaq etsen, bayin diýeni kenaya kelimeli bilen talaq etsen, torugura gözüme görünme, nişize durucu bolma, niyetin talaq bolup şüzra aýtsaň, munda da nikahın batıl bolýar, dobara nikahlamaly bolar. Ya serih lafzy aýdyp, sen talaq etdim, yani sarahatyn kelimelerini aýdyp ettesi geçse 3 ay ya 3 ay başı ya hamile olsa hamilini koysa şoňa çetin qaydyp almasaň seni dubara aldım deyip ya meselem şonu öýüňe getirip şonuň bilen bile zindagi edibermeseň, yani söz bilen ya iş bilen şonu qaydyp alıp alman bolsaň, şol ette geçse onun bilen de nikah batıl bolar. Emma sarih lafzy bilen aýdanynda ettanyň içinden qaydyp aldım diýsen nikah gerek bolmaz. Emma ette geçenden soň baýyn ýany özü barmasa nikahlanmasa alyp bolmaz. Görlenji küfür kelimeler aýtsaň, Hudaýa sög berseň, peýgambera, diniň şairlerine, cemaata, azana ýahili haýsbiri heminde kafir bolsaň imandan aýrylyp inha nikahda bize batıl bolar. Ya qat'î haram zatlar var, şeksiz haram zatlara halal diýsen, ya halal şeksiz halal zatlara inha haram zatlara halal diýsen, ya şeriaty meskhara etsen, ya bir günahny aýbydagy näme işgal boljak diýsen, ya her bir küfür kelimeler keplesen ki agide Müslümanda bir elfazı küfür aýtdyk. Şoýda imanyň aýrylyp nikahda batıl bolup, yani nikah fesh bolar. Ine şuňa zatlar bilen nikah aýrylar.